Türkmenistanda saglyk edaralarynyň işgärleri ýene de batışa sedebar boldular. Lokmanlara mökleti geçen we geçip barýan dermanlar paýlanyp olardan şol dermanlary satmak talap edilýär. Lokman öz aýlygyndan esli agdyklyk edýän mukdardaky dermanlary satmak işine şepagat uyalaryny we beýleki işgärleri çekmäge mejbur bolýar. Azatlyň habarçylary Balkan vilayatyndaky ýagdaý barada maglumat berdiler. Bir tarapdan möhleti geçen dermanlary adamlara satmaga ýüregim etmeýär. Başga tarapdan alazym ýok. Biziň maşgalamyz bar. Näme etmeli? Aýlyk uzypsyz. Indi bu gedek möhleti geçen derman görnüşli mejburluk bize agyr bolýar. Dip Türkmenbaşynyň saglyk öýleriniň birinde işleýän Lukman aýdýar. Howpsuzlyk sebäplen anym gürlen Lukmanyň sözlerine görä, oňa öz ýolbaşçylarynyň özünden satmagy talap eden dermanlarynyň ählisiniň möhleti geçipdir ýa-da indi geçip barýar. Azatlyň habarçylary Balkan vilayatynyň saglygy saklaş müdürliginiň döwlet dermanhanalarynda wagtynda satylmadyk we yaramlyk möhleti gutaran ýa-da gutarmagyna sandyja gün galan dermanlary saglyk öýleriniň işgärlerini mezuri satyn aldyrýanlygyny anykladylar. Türkmenbaşyda saglyk öýleriniň bir näçesi bar. Olaryň her birinde 200 çemeti maşgala Lukmany şepagat uýaty we beýleki işgär zähmet çeker. Her bir Lukmana 3,5 müň manatlyk derman paýlanyp berilipdir we olara şol dermany bir hepdäniň içinde satyp pulny ýolbaşçylaryna getirip tapşyrmak buýrulypdyr. Lukmanlar şol dermanlary özlerine berilen bakadan satýarlar we bu işte öz kardeşleriniň kömeginden peýdalanýarlar. Lukman öz işleýän uçastygyna değişli medisina işgärlerini, şepaat uyalaryny we hatda garawullary bu işe çekmäge mejbur bolýar. Ol şol dermanlaryň bahasyny özü töläp biljek däl. Şonuň üçin şepaat uyalaryny paýlap berdi. Dip habarçymyz Balkanly şepagat uýasyna setirleýär. Dermanlaryň bir bölegi döwlet edara karhanalarına hem alınıp barylýar we büdjetçileriň arasynda satylýar. Azatlyk radiosu Lukmanlary möhleti geçen dermanlaryň sattyrylmagyna degişli ýagdaý barada Türkmenbaşynyň saglyk öýleriniň we Balkan vilayatynyň saglygy saklaş müdürliginiň resmiýetlerinden maglumat we düşündürüş alyp bilmedi. Emma ýagdaýdan habarly ýerli çeşme anonimlik şertlerinde gürleşip şeýle buýruklaryň diňe bir ýerli resmiýetleriniň özlerinden gelip çykmaýanlygyny aýtdy. Aşgabatdaky saglyk resmiýetlerinden we derman zawody tarapyndan tapşyryk bolmazydan vilayat saglyk bölümi müdürligi beýle buýrugy berip bilmeýär. Dip çeşme gurrun berdi. Türkmenistanda Lukmanlaryň aýlygy 2200-2500 manat aralygynda. Häzir Lukmanlar özlerine paýlanan 3,5 müň manatlyk dermanlary satyp bilmeseler, bu olaryň geçmedik dermanlaryň puluny öz hasabyna ödemeli boljakdygyny aňladýar. Türkmenistan saglyk işgärleri ýyllar boýy dürli batyrşlara sedebar edilip gelýär. Mundan öň Lukmanlar öz işi üçin derur medisina serişdelerini öz hasabyna satyn almaga mejbur boldular.